kämillik we telekeçilik çemeleşmeleri uğruna çykyş edýän iň çyşyrymly hukuk çözgütlerini işläp düzmek hemde durmuş ornaşdyrmak bilen meşgullanýan Now halkara firmasy Ortiýetiň Azerbaýjanyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Türkmenistanyň we Özbegistanyň paraxorlugy hemde korrupsiýaga garşy kanunçylyklaryny deňeşdirip, olaryň arasyndaky düýpli tapawutlary ýüze çykardy. Bu hasabat Türkmenistanyň ýurdun prezidentiniň ýakynlarynyň gymmatbaha iş kreditlerini alýanlygy hakynda çykan derňew makalasynyň ýa-da gawat geldi. Now firmasy bu deňeşdirme Abaşanyň we Ýewropanyň hukuk guramalarynyň şeýle-de bütün dünýä bankynyň Ortiýetdäki beýleki odalyk Sowet respublikalaryna aýratynda Merkez Aziýadaky köp milletli kampaniýalarda ýol berilýän paraxorluk jinayatlaryny üns çekmegi sebäp boldy diýär. Diňe Ortiýetde kampaniýalar para üçin uly jerime, berilen paranyň 100 hissesine çenli jerime salynmak bilen ýüzbeýiz bolýar. Şeýle-de Azerbaýjan, Kyrgyzstan, Gazagstan we Özbegistan korrupsiýa barada habar berýän adamlary goramak üçin dürli kanun çärelerini girdi. Gazagstan we Kyrgyzstan hatda korrupsiýa barada habar berýän adamlary höwetlendirmek üçin pul syýlaklaryny hem belletdip Now kanun firmasynyň synanyny aýdylýar. Yerli synçylar 2017-nji ýylyň maýynda turan korrupsiýa galmagynyň bäri bolan wakalary nazarda tutup Türkmenistanyny paraxorluk we korrupsiýany adaltmak üçin girilen kanun çäklendirmeleriniň köplenç kagyz ýüzüne galýanlygyny, hatda prezidentiň beren wagdalarynyň hem kän netije bermeýänligini aýdýarlar. Mysal üçin prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 2017-nji ýylyň 4-nji maýyna geçiren Döwlet Howpsuzlygy Geňeşini ýurdun prokuraturasyny we polisiýasyny korrupsiýada aýplady. Bu aýplamalardan soň onlarça resmi wezipesinden boşadyldy, tutsak astyna alındy. Emma muňa garamazdan döwlet başçylarynyň eglan eden korrupsiýa göreşi onuň özleriden ykdysat jinayatlary garşy göreş guramasyny uzak gidermän gowşatmagy we ahyrynda İçeri işler ministrliginiň ygtyýaryna geçirilmegi bilen ýatyp galana meňzedi.